Altynbaş uniwersitet Türkmenistanda töleg edenleriň depozitini töleglerini yzyna berjekdigini duýurdy. Edil şular ýaly wizadan ret alanlaryň üstünde söz berişleri ýaly belli bir gün bermesi üçin işlenýär. Şular ýaly gowy habarlara bizem sabyrsyzlykla garaşýarys. Ýagny bize ýalňyş pikirler bilen jaň etýärsiňiz. Wizadan ret alanlaryň tölegini elimizde tutmak niýetimiz ýok. Uniwersitet yzyna bermedik ýagdaýynda biz size dessine habar berýäris. Bizem siziň ýaly her gün sabyrsyzlykla barmak büküp garaşýarys. Iň dogry maglumatlary aýtmak biziň borjumyz. Siz-de Alysyn danyşmakda takipde galyň.